Gepli Azatlyk radiosu. Akşamyt hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 11-nji dekabry hepdeniň anyny güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ortiýadyň derňöçüleri öňkü Newit oligarhy we Kremlin tanqidçisi Mikhail Khodorkovskiga garşy ýene iş gozgadylar. Munyň öňü ýerinde Khodorkovski Ortiýada rewolýusiýanyň zerurdygyny aýtdy. Революция – это хорошее слово. Она может и должна быть мирной. Türkmenistan transowgan gaz geçiricisinin düýbüne tutmagy taýýarlanýar. Dabara ýokary derejeli mihmanlaryň arasynda Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani hem barar. Afganistan ba sur'at tamam در حال ایجاد همکاری. Türkmenistan'ın bir taraflık doyuna dünyada tanılayan aydınçılar varýarlar. Başlayan konsertleri kışkı bol koşulma hem de Türkmen Medeniyet Merkezi'nde iki yerde getirildi. Türkmenistan'ın iri gaz yatağının golayındaky owanyň ýaşaýjysy agyz suwuň ýokdugyny aýdýar. Su barada torbalar çekdiler, yani su gelen ok entek. Suwumuz ýok içmäne. Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeris. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Ortiýadyň derňöçüleri öňkü Newit oligarhy we Kremlin tanqidçisi Mikhail Khodorkovskiga garşy 2 adamyň ölümini we 4 adam öldürmäge synanşygy gurnamak aýplamasy esasynda iş gozgady. Derňö komitetiniň medeniýet wekili Vladimir Markin Khodorkovskiň 1998-nji ýylda Nefteýugansk şäheriniň häkimi Vladimir Petuchowy öldürmekde we Petroleum Handelsgaz kompaniýasynyň başlygynyň janpenatyny Evgeniy Rybin öldürmäge synanşmakda aýplanýanlygyny 11-nji dekabrda Interfax agentligine aýtdy. Khodorkovskiga garşy täze aýplamalar onuň Ortiýada rewolýusiýanyň gutulgusyz we zerurdygyny aýtmagyndan 2 gün geçen soň öňe sürildi. Londonda ýaşaýan Khodorkovski özüne garşy işin gozgalmagyna prezident Vladimir Putin tarapyndan görkezme berilenligini aýtdy. Ortiýada iň baý adamlaryň biri bolan Mikhail Khodorkovski 2003-nji ýylda tutsak edilip maliýe jinaýatçylyklarda aýplanypdy. Onuň tarapdarlary gozgalan işleriň Khodorkovskini jazalandyrmak we onuň Newit kompaniýasyny döwletiň eýçiligine geçirmek üçin edilenligini aýdýarlar. Khodorkovski Putin tarapyndan amnistiýa edilip 2013-nji ýylda Şwitsariýaga gidipdi. Siriýanyň opozisiýon toporlarynyň aglabasy indiki aýda hökümet bilen duşuk geçirip soňky 5 ýylyň dowamyndaky grajdan uruşundan çykalga tapmak meselesini maslahat etmäge razylyk berdi. Saudiýa Arabistanynyň araçylygynda 2 günläp dowam eden gepleşiklerden soň prezident Başar al-Asad tarapdar dünýäwi siýasatçylardan başlap aşy islamçy gozgalançylary şenli 100-den gowrak wekil indiki aýyň başynda Asadyň hökümeti bilen parahatçylyk ugrundaky gepleşiklere taýýarlyk görüp başlamaga razy boldular diýip konferensiýanyň Saudiýa Arabistanly ýolbaşçysy 11-nji dekabrda aýtdy. Birleşen Ştatlar ulalaşyga gelinmegini makullap çykyş etdi. Döwlet sekretary John Kerry bu wakany Siriýada parahatçylyga tarap möhüm ädim diýip atlandyrdy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan ýurduň öz goşunlaryny Iragyň demir gazyndan çykarmak niýetiniň ýokdugyny aýtdy. Goşun çykarmak şu wagt sonra gastynda däl diýip Erdogan 10-njy dekabrda jurnalistlere aýtdy. Onuň bu çykyşy Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden'ň Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu bilen geçiren telefon söhbetdeşliginde Türkiýanyň hem Iragyň arasyndaky dartynlylyga ünsü çekmeginiň ýan edildi. Türkiýe 2014-nji ýyldan beri Iragyň hökümeti bilen saatlaşdyrylan türgünleşik missiýasynyň çäginde Mosulyň golayynda öz goşunlaryny saklaýar. Polisiýa ofitserlerini öldürmekde guman edilip gözlenýän 2 ekstremist Kırgızstanyň paýtagtynda howpsuzlyk güýçleri tarapyndan atylyp öldürildi. Kırgızstanyň Milli Howpsuzlyk boýunça Döwlet Komitetiniň 11-nji dekabrda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Jaýşul Mahdi islamçy ekstremist toporunyň agdalary bolmakda guman edilýänler giýje geçirilen ýörüýte operasiýanyň netijesinde öldürilipdir. Bu 2 adam geçen aýda Bişkekde polisiýa ofitserini öldürmeklige gatnaşmakda guman edilýärler. Kırgızstanyň häkimetleri dini ekstremistler tarapyndan polisiýa ofitserlerine garşy hüjümleriň soňky aýlarda köpelmegine aladalanma bildirýärler. Kırgızstandan we beýleki merkezi Aziýa ýurtlaryndan bolan ýüzlerçe erkek adamlaryň we denanlaryň Siriýada hem Irakda islamçy söwüşçileriň hatarynda söwüşýänligi aýdylýar.
Fransiýanyň Daşary işler ministri Laurent Fabius howanyň maýlamagy boýunça halkara derejesinde geçirilýän maslahatyň bar bolan gapma garşylyklary aradan aýyrmak üçin ýene bir günlük uzaldylýanlygyny aýtdy. Fabius 10 dekabrda ýerden barlaşykly mazmunly ulalaşygy hödürülecekdigini aýdyp, onuň makullanmagyna umyt baglady. Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça 195 ýurdun gatnaşmagynda geçirilýän konferensiýasynyň 11 dekabrda öz işini tamamlamagyna garaşylypdy. Geçen gece geçirilen gepleşikler kömür turşy gazlaryň möçberini çäklendirmek boýunça çäreler boýunça garyp we baý ýurtlaryň arasyndaky deň agramlylygy saklamak meselesiniň daşynda gapma garşylygyň dowam edýänligini görkezdi. Iran resmiýetleri İslam döwleti toporunyň söwüşçileriniň öz gözegçiligindäki Ramadi şäherine hökümet güýçleriniň golaýlamagyndan soň Ýefrat derýasynyň köprü hökmünde hyzmat eden köşki ýumrandyklary habar berildi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we tagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ortiýetiň derňewçileri öňkü Newt oligarhy we Kremlin tanqidçisi Mikhail Khodorkovskiýa garşy 2 adamyň ölümini we 4 adamy öldürmäge finansiýa gurnamak aýyplamasy esasynda iş gozgady. Bir wagtlar ortiýetde iň baý adamlaryň biri bolan Mikhail Khodorkovskiy 2003-nji ýylda maliýe jinaýatçylyklarynda aýyplanyp, ençe ýyllap türme tutsaklygynda bolupdy. 2013-nji ýylda Putin tarapyndan amnistiýa edilip, Khodorkovskiy ýurdun daşyna çykdy. Häzir Londonda ýaşaýan Khodorkovskiýa garşy ortiýetde täzeden gozgalan işler barada kärdeşim Ýowşan Anna Gurbanyň maglumatyny dinläli. Ortiýetiň derňewçileri olalky Newt tütjary we Kremlin tanqidçisi Mikhail Khodorkovskiy 2 adamyň öldürilmegini gurnamakda we 4 adamy öldürmek finansiýasyny etmekde resmi aýyplama bildirdiler. Derňew komitetiniň sözçüsi Vladimir Markin 11 dekabrda Interfax habar gurulugyny Khodorkovskiy 1998-nji ýylda Nefteýugansk şäheriniň häkimi Vladimir Petukhov hemde Khandelskaz neft kompaniýasynyň başlygy Yevgen Rybynyň jan penahyny öldürmekde aýyplandy diýdi. Rybynyň öli 1998-nji ýylda kassejis finansiýasynyň amany alypdy. Derňewiň maglumatlaryna görä Khodorkovskiy öz işgärleri bolan Leonid Nevzlin bilen Aleksey Pichugyny hamala onuň gulluk wezipesiniň Yukosyň bähwitlerine ters gelýänligi üçin Petukhowy öldürmäge buýrupdyr. Şeýle-de Khodorkovskiy atışykda yaraly bolan 3 adamy öldürmäge finansmakda aýyplandy diýip Derňew komiteti aýtdy. Khodorkovskiýnyň sözçüsi bolary hiç hili heňe gelmeýän aýyplama diýip atlandyrdy. Khodorkovskiýa bildirilen täze aýyplamalar onuň 2 gün mundan ortiýetde rewolýusiýa gutulgusuz we zerur diýen sözleriniň ýanyna gawat geldi. Убийство было раскрыто в том же году, в котором оно и было совершено, в 1998. Bu adamlar öldürenlerin üstü bir işin amala asırlan ýylynda 1998-nji ýylda açyldy. Ýerine ýetirjiler tapyrly we tutsak edildi. Emma soň olar düşnüksiz sebäplere görä azatlygy goýberildi we öldürildi diýip Khodorkovskiy aýtdy. Но потом по непонятным причинам отпущены и убиты. Derňewçiler iýun aýynda Petkowyň öldürilmegi bilen bagly jenaýat işini gaýtadan açýanlyklaryny aýtdylar. Häzir Londonda ýaşaýan Khodorkovskiy täze derňewiň ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň buýrugy boýunça açylanlygyny aýtdy. В отсутствии института честных выборов и иных механизмов законной смены власти Häkimiýet kanun esasynda çalışmak üçin dogurçul saýlawlar institutunyň we beýleki mexanizmlaryň ýok ýerine on çalışmagyň ýeketäk usuly rewolýusiýa bolup durýar. Ortiýetde rewolýusiýanyň bolmagy gutulgusuz diýip Mikhail Khodorkovskiy aýtdy. Единственный способ ее смены – это революция. Революция в России неизбежна. Derňew komiteti 8 dekabrda Khodorkovskiýny soraga çagyrdy. Ýani çakylyk gaty onuň kakasynyň adresine geldi. Mikhail Khodorkovskiy bu derňew gatnaşmajagyny we derňew komitetiniň wekilleri bilen ara gatnaşyp gurmajagyny aýtdy. Bir zaman ortiýetiň iň baý adam bolan Khodorkovskiy 2003-nji ýylda tutsak edildi we maliýe jenaýatlaryna günäl tapyldy. Tarapdarlar onuň gurnulan jenaýat işi esasynda Putin'e garşy çykanlygy we Yukos neft kompaniýasynyň emlägini döwletiň eline bermek üçin cezalandyrylanyny aýdýarlar. Ol 2013-nji ýylda Putin'in günä geçmesi esasynda türmeden çykdy we Şweýsariýa göçdi. Kärdeşim Ýowşan Anna Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com
saytyna girip gözlük bölümünde azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk radiosu sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan 13-nji dekabrda Transowgan gaz geçiricisiniň düýbüni tutar. 20 ýyldan gowrak wagtlap dowam eden gepleşiklerden soň şu ýyl gelinen ylalaşyga görä türkmen gazyny Owganistany, Pakistany we Hindistany aktyrmak boýunça gaz geçirici proýektiň gurulşyny başlamak işi Aşgabatda Davaraly çäre bilen başlanar. Davara ençime ýurdun döwlet baş tutanlary gatnaşar. Kardeşim Merdan Saryýewiň berjek maglumatlaryny dinläýäris. Ýekşenbe güni 13-nji dekabrda türkmen gazyny Owganistanyň üstünden Pakistany we Hindistany aktyrjak gaz geçirici proýektiniň gurulşy işleri başlanar. Uzynlygy 1735 kilometreden Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan ýagny top proýektiniň düýbüni tutuş dabarasynda üstünden geçirici geçmeli döwletleriň liderleriniň hem gatnaşmagyna garaşylýar. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Türkmenistany sapar etmeginiň öňü sirasy şeýle çykyş etdi. Afganistan ba surat tamam 13-nji dekabrda Türkmenistanda top proýektiniň düýbüniň tutuluş dabarasy bolýar. Onuň üçin men hem Türkmenistana sapar edýän. Trans-Awgan gaz proýektiniň işiniň amala aşmagyna 10 ýyldan gurrak wagt umyt bilen garaşdyk. Bu proýektiň taslamasy hyýallygynda galýardy. Ýöne Türkmenistan top proýektiniň işiniň başa barmagy boýunça uly ädim etdi. Türkmenistan Awganistan arkaly iri iqtisadi proýektleri amala aşyrmagy gözeňinde tutýar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçiricisiniň taslamasy indi başa barar diýip umyt edýäris. Türkmenistan iqdamat nihayat wasile. Türkmenistanyň günorta gündogurundaky galkynyş gaz ýatagyndan başlanyp Owganistanyň Herat, Farah, Helmand, Kandahar welaýetleriniň üstünden soňra da Pakistanyň Bulujistan welaýetiniň merkezi Quetta şäherinden günorta Hindistanyň Fazilka şäherine çelini uzajak gaz geçiriciden ýylda 33 milliard kubmetr türkmen gazyny aktyrmak gözeňinde tutulýar. Topuk proýektini Türkmen Gaz Döwlet Konserni Owan Gaz Korporasiýasy, Pakistanyň Interstate Gas Systems Private Limited, Hindistanyň Gail India Limited karhanalary tarapyndan esaslandyrylan Tapil Limited konsorsiumy amala aşyrar. İlk wagtda konsorsiumy Fransiýanyň Total kompaniýasynyň ýol başçylyk etmeginiň seýledi onuň proýekte uly möçberde maýa ýatyrmagynyň mümkindigi baradaky maglumatlar peýda bolsa-da, soňu bilen proýektiň iýçiligi baradaky düşünşmezlikler sebäpli Totalyň gepleşiklerden çekilendigi aýdyldy. Häzirki wagtda konsorsiumyň ýol başçylygyna Türkmen Gaz Döwlet Konserni saýlandy. Proýektiň hasaplaşyk maslahatçysy hökmünde Aziýanyň üç banky çykyş edýär. Şol bir wagtda umumy bahasy 10 milliard dollar diýilip çaklanylýan bu gaz geçiriciniň haýsy mali teristleriniň hasabyna guruljakdygy. Şeýle-de oňa gatnaşan sermaýeçiler barada taýyk maglumat ýok. 10 ýyldan köpräk wagt bäri gürrüňe edilip gelinýän topuk proýektiniň 2018-nji ýyla çelini gurulup gutorulmagyna garaşylýar. Emma proýektiň maliýeleşdirilmegi bilen birlikde gaz geçiriciniň Owganistanyň üstünden geçsek sebitlerinde hopsuzlygyň nähili ýagdaýda üpçün ediljekdigi barada hem berilýän maglumat köp däl. Gepin gerdisine görä bellesek, gaz geçiriciniň 735 kilometri Owganistanyň şol sanda ýurdun hopsuzlyk ýagdaýlarynyň dartgyny sebitleriniň üstünden geçýär. Ýatladyp geçsek, Türkmenistanda topuň düýbüni tutmak dawarlaryna taýýarlyk görülýän wagty, Sişenbe güni Owganistanyň gaz geçiriciniň geçmeli Kandahar welaýetindäki hökümetiň howa bazasyna söwüşçileriň eden hüjüminde azyndan 37 adam öldürildi. Gaz geçiriciniň Pakistanyň üstünden geçmeli Bulujistan sebitinde hem separatistleriň we söwüşçileriň alyp barýan hereketleri sebäpli hopsuzlyk ýagdaýlary bilen bagly meseleleriň bardygyna hem üns çekilýär. Kardeşim Merdan Saryýewiň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar.
hepdelik nesirlerimizin özüňizi iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda beýtaraplyk senesi sebäpli geçirilýän bayramçylyk dawaralaryna gatnaşmak üçin bir näçe ýurduň meşhur aýdymçylary barýarlar. Olaryň arasynda Türkiýeli Tarkanyň orsiýetli aýdymçy Dima Bilanyň we beýleklilerin atlary agdalýar. Eýtem daşary ýurtlar çyslariň çykyşlaryna tomaşa etmek näme derejede el ýeterli? Kärdeşim Ýowşan Anna Gurbanyň Aşgabatly ýazajy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrat Türkmenistan'ı bir taraflığın 20 yıllıgına daşary ýurtlardan bir topar atly bagçylaryň gelýänligi hakynda, olaryň konsert berjektigi hakynda habarlar ýaýrady. Sizde bu arada anyk maglumat barmy? Şeýle atly bagçylaryň geljektigi hakyndaky habarlar bundan 15-20 gün ozal Türkmen telewizionyasynda aýdyldy, ýygy berilen şolar wagt edilýär, olaryň eýen bir ýanylgyndan gelirler we gelmegini araşdyrýarlar. Bir Amerikan Birleşen Ştatlarından Şukov, Rusya Federasyasından Polina Gagarina, Dima Bilan, Türkiýeden Tarkan, Italiýadan Total aýdymçylar geldiler. Ýene de käbir aýdymçylaryň gelmegine garaşdyrýar. Ýoksa Aman radinni şu daşary ýurtly aýdymçylaryň konsertlerine ýyl günüň barmak mümkinçiligine ähli, olaryň biletleri näme derejede el ýeterli halka? Konsertler ýurda mehman gelýän başlaryň konsertleri kışky sport koşguny hem-de Türkmen Meden Merkezine iki ýerde geçirilýär. Ine şoňa da ähli konsertlere de biletler 1500 50 manatdan satylýar. Ondan bir dünýä belli estrada aýdymçylarynyň konsertine de gehasy barjaklaryň ýaşlardyň gözüňde tutdy. Onu 50 manat Türkmenistanlaryň paýtagtlaryň hemmetiniň jüzünden elin Gruntular bir-birine jüzlerini agran tanmal bolýar. Sebäbi konserde barjaklaryň aglawasy student ýaşlar, bendiýanyň hasany günürýän oglanlar, gaýdylar. Ine şunu gözüňde tutdy 50 manat gymmat bolýar. Ýöne umuman şeýleler dogry gymmat bolýar. Aman brad, onda şeýle ýagdaýda şo tomoşaçylar, dinleýijiler ýetik bolarmy şo konsertleriň, gurulýan konsertlerine şeýle mümkinçilik dörät durda daşary ýurtdan atly bagçylar gelýär. Dolarmy zarlar? Sakımsak bolsa dolmasa gerek. Sebäbi konsertlere biletler kışky sport koşgunyna satylýar. Şoňa da jaňa bir sorasyň, isleýän günüňe isleýän aýdymça biletin bardygyny aýdýarlar. Bundan 2 ýyl bolýan ýaly Tarkan Türkmenistana gelende biletler ol gelmedinden öň satılıp sorulupdy. Ýyl bolýan beýleden biletlere barp isleýän wagtyň alqaýdy bermeli. Aman radinni şo bayramçylyk bilen baglanyşykly näme de bolsa ul täzelik Türkmenistana daşary ýurtlardan atly bagçy sadanlar gelýär. Döredji adam hökmünde şu ýagdaý sizde nähili pikir garaýşlar döredýär? Türkmen aýdymça sunuty bilen baglykda ýa-da Türkmen bagçylary bilen baglykda. Dünýä belli aýdymçylaryň Türkmenistana gelmegi bir ýurt raýat tökmünde de bu ýysanç duýgusyny döredýär. Şu ýerde kalbyňa inkes bolup sanjylýan bir ýagdaý, emma sebäbi şu gelen aýdymçylar dogrudan dünýä belli aýdymçylar özleri sunuty gulluk edip şu derejäge ýetdiler. Şonuň üçin olar dünýäniň islenip künjegine arzulanýan, dinlenýän aýdymçylar. Bizde welin laýkada garaşdyrlyk döwrüne aýdymçylarymyz sunuty gelellerinden siýasaty gulluk edýärler. Siýasaty gulluk edip hormatly atlary, hormatly syýlaglary münasip bolýarlar. Soňra da durmuşda goýberen izzet ýalňyşlyklar üçin şol siýasat tarapyndan sunwatdan, edebiýatdan çetleşdirilýär. Ine men şoňa gynanýan ýurtda sunwata hyzmat etmegine, edebiýata hyzmat etmegine mümkinçilik görebilse bir halkyň, döwletiň uçuşy bolardy. Ýoksa Aman brad, bu Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun.
Kardeşim Yoşan Anna Gurbanyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan owa ýerlerini ösdürmek meselesini döwlet derejesinde ileri tutulýan maksatnamalarynyň arasynda ýygyderli gozgaýarka ýurdun dürli kunjaklarynda yerli ýaşaýjylar agyz suwunyň ýetmezçiliginiň öz durmuşyny kynlaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Hususan da ýurdun iň uly gaz ýatagynyň golaýyndaky Mara welaýatynyň ýol öten etrawynyň ýaşaýjysy Aliýewa Aliha öz ýaşaýan ýerindäki kynçylyklary barada Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Habarçymyz Sultana Çylowanyň geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Murgap deriýatynyň kenarynda ýaşasaňyzam, owalaňyzda suw ýokdy barada aýtdyňyz. Suwuň ýetmezçiliginiň sebebi nämelerde? Näme üçin owalaňyzda suw ýok? Su barada turbalar çekdiler, ýani suw gelen okentak. Suwumuz ýok içmäne. Awa, suwlar ýok, hakiki ýok. Getirip turbalar gömdiler, suw çek diýip getirip iki nämede ýoluň garasyna gömüp, şu gidişi gitdiler, daşy sorýan adamlar suw ägeler näçilden geldi, kim biler, bizim bilimiz ok, turbalar goýup gitdiler. Aga suwy. Awa, şu içmäne, şu suwumuza. Şerip gömüp gitdiler, suwum ýok, şerip kösenip durlar, täze oba özüm. Şek suwlaryny, aga suwlaryny ýerden alýarlar. Yaptı deryadan gelip gitdiler çağalar. Awa, uli derya onuň gysabely nädip gelýärler? Bilýän palçakdan, zordan taşaýarlar gitdiler çağalar. Eşekleýme gitdiler, piýadeleme gitdiler, ýel bilen gitdiler, şeýdip gününe görýärler. Awa. Ol derya bilen aralaňyz 1-2 kilometr bardyň. 2 kilometr bolýar, oşularyň aralaryny 2 kilometr bolýar ýok. Şonun agtynda şeýle. Awa, şeýdip ýel bilen taşap gitdiler çağalar, suw ýok. Ýaplardan suw baranokmy size? Deryadan ýapjaklanokmy ýa-da sowsat bilen tuw çykaranokmy? Suw çykarýa-da ýap wagtyna, paxta suw berýär-da, bogday suw berýär, şo wagt suw barýar, bolmasam suw ýok. Ona şo wagtda adamlaryň mellegine ekmek da mümkinçilik dörýärmi? Dörýär, käbirinki dörýär, käbirinki dörenok, käbirinki gowrýar, suw bolmasa. Nişol ýanky täze mellekleriň berilene näçe wagtrak boldy? 94-nji ýylda şu mellekler hasaplary paýlady berdi şo wagt. Şu 94-nji ýylda mellek berilen bolsa, adamlar şondan bäri şol ýetdi kösen oturlar. Awa, şondan bäri şeýdip kösenip oturlar. Çağalar biziň çağalar opşe kösenýär. Näçe kojalyk bar şu taýda şuňaly kösen oturan? Şu kösene oturan ýa bolar bir 60-70 kojalyga bar kösenýärler. Şeýle bar. Men hasabym boýunça mümkin köprak bolarmasa. Melleklerden hem suw bolmasa melleklerden hem peýdalan bilen däldir. Suw bolsa paxta wagtyna goýbasa çağlar peýda görýär, mellekden bir zat ekýärler, bolmasa gurap galýar. Mellekde suw gelenok, paxtany suw bermese suw berenoklar çağlara. Şeýdip soň olaryň mellegim galýar soň. Habarçymyz Sultana Çylowanyň Mara welaýatynyň ýol öten etrawynyň ýaşaýjysy Aliýewa Aliha bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozalýan meseleler barada öz pikirlerinizi paýlaşmak isleseňiz, azadhabar.com web saytymyza, Facebookda Azatlyk radiosy hem Kontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalaryna tesvir ýazyň. Azadhabar.com web saytymyza Türkmenistandan derwede.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşar. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepliyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkiýanyň güneşli kenar ýakasyny gujaklap oturan Antalya şäheriniň 300-den gowrak 5 ýyldızly mehmanhanasy her ýyl millionlarça orsiýetli siýasatçyny mehman edinýär. Emma Türk Rus gatnaşyklarynda dören dartgynlykdan soň bu ýagdaýyň üýtgemeginiň mümkindigi baradaky garaýşlar öňe sürilýär. Temany kärdeşim Merdan Saryýew dowam etdirer. Bu kasaň mehmanhanalaryň garşy tarapynda gyralary apelsin agaçlary bilen bedelen tigmilsiz köçüleriň ugrunda bolsa, hatar täze gurulan jaýlar, köp gatly sowda merkezleri, kafehanalar, ýalpyldap duran altyn kümüs dukanlary bar. Bularyň hemmesiniň güzerany gelýän ortatly syýasatçylardan geçýär. Ýöne häzir dekabr aýynyň başlary bolsa-da, mehmanhanalarda hem dukanlarda müşteriler göze ilenok. Dukançylaryň aglabasy daşarda agaç oturuşçylaryň üstünde çilik çekip kofe içip otyrlar. Kafehanalaryň birinde sowda we marketing müdiri 32 ýaşly Talga Barsy otyr. Onuň ýyşy 8 sany kaçak mehmanhanany mehmanlar bilen doldurmak. Ýöne Barsyň sowda awanýan häzirki hopda edip bilýän ýyşy köp däl. Kreml, Türkiýanyň ötün ay Siriýa terhedinde ortadan harby uçuruna atyp ýykmagyna jogap edip, ortatly syýasatçylary dinç alsa Türkiýa gitmegi gadagan etdi. Barys, ortatly syýasatçylar bolmasa syýasatçylyk däl diýip, çaýyny uğurtlaýardy, dukanlara tarap elini galgadyp, hol görýärsiňiz, hemmesi boş diýär. Barys ortatly syýasatçylaryň sany tomuz aýlarynda köpelmese, Antalya'da syýasatçylyk senagaty hakyky krizise batar diýip duýduruş berýär. Ýöne Ankara bilen Moskwa arasyndaky barha artýan gyzgyn retorikany nazara alanyňda ýagdaý köşeşjege meňzänok. Ortatly Türkiýe ýurtdaşynda dinç alynýan etaty ýer hasaplanýar. Döwletiň beren sanlary boýunça ýyllyk deslapky 9 aýynda bu ýere ortatdan 3,3 milyon adam gelipdir. Olaryň her ýyl Antalýanyň ykdysadyetine goşan goşandy 6 milliard dollar töweregi. Tutuşlugyna alanyňda ýanwar bilen sentýabr çylny bolan ağırlykda Türkiýe syýasatçylykdan 21 milliard dollar çemete girdiçe alýar. Kärdeşim Merdan Saryýewiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sany jemleýäris. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Ayna gyz, pek sevgim ayna gyz, pek sevgim ayna gyz. Seni sevdim, meni köýdüm, dolan bäri ayna gyz, ayna gyz, pek sevgim ayna gyz, pek sevgim ayna gyz, intizarym ayna gyz. Boydaşlarım bilen dostum cem olup, arasından saylanyan sen ay bolup, ak gözün gara, başın yay olup, akıl kuşum hayran eden ayna gıyım. Boydaşlarım bilen dostum cem olup, arasından saylanyan sen ay bolup, ak gözün gara, başın yay olup, akıl kuşum hayran eden ayna gıyım. Ayna gyz, pek sevgim ayna gyz, pek sevgim ayna gyz. Seni sevdim, meni köýdüm, dolan bäri ayna gyz, ayna gyz, pek sevgim ayna gyz, pek sevgim ayna gyz. İntizarym